Hormatly prezidentimizin taýsy tagalalarynyň netijesinde ähli pudoklarda sadlaşykly ösüş gazanylmagyna döredilýän ähli mümkinçilikler bilen bir hatarda türkmen halkynyň gadymdan gelýän gözbaşy mumýylyklardan alyp gaýdýan we umum adamzat gymmatlyklaryny öwürlen mukaddesliklerimizin hasy şöhratlandyrylýanynyň ähmiýeti ören uludyr. Sebäbi türkmeniň adam ýalysı diýen derejä çykaran ahaldäki bedewleri, nepis hallary, datly we harmanlary, şol sanyda türkmen halkynyň özüniň wepaly dost hasapdaýan alaway itleri milletimiziň at awraýyny artdyryp gelipdir. Hormatly prezidentimizin tagallasy bilen döredilen türkmen alaway itler assosiasiýasynyň hem alaway itleriniň awraýyny has artdyrýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň jowhar paýhasyndan we itirekinden dören türkmen alaway adly ajaýyp kitaby hünärmenlere, alimlere gollanma bolup hyzmat edýär. Türkmenistanyň çäginde Altynnepe'de, Goňurdepe'de, Nusoýda, Gadim Merwden 60 kilometr uzaklykda ýerleşýän Daňdanakanyny geçirilen gazy wagtarys işleriniň netijesini ýüze çykarylan arheologik tapynylar alawaylaryň, itleriň, tohumlarynyň iň gadymlarynyň birdigini tasdiklaýar. Alawaylaryň şekilçikleri we heýkelleri antik we orta asyr eýýamynyň harabaçylyklaryna da duş gelýär. Häzir gün beýlik tohumlar bilen garyşma özüniň iň gadymy görünüşini saklap galan itleriň ýeketäk tohumlar. Bu gaýdysyz, wepaly, güýçli, şydamly, akylly türkmen alawaýdyr. Alaway iti gyşyna 30 derece sowga, tomsyna 45 derece gyzgynlyga çydamlydyr. Alaway iti kiçilikden eýesini goramaga, ýagny sakçylyga ukyply bolupdyr. Ol hatda eýesini ýylandan hem gorap bilipdir. Türkmenleriň alaway niýetlenişi boýunça möjekçi, goýunçy, sakçy ýaly toparlara berilýär. Arasa gany alaway itleri sürä hüjüm edýän ýyrtyjylara gadaply daraýarlar. Alaway ýöne ýeri hiç haçan adamyň üstüne topulmaz çağalar diýsen gowy berýär. Itin hereketi sallamly, erkin, tygşytlydyr. Milli baýlygymyz bolan türkmen alaway itlerini dünýäge tanıtmakda, onu gorap saklamakda uly işler alyp barýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň, Arkadagly Gahrman serdarymyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun.